Antanın beýikligi nämeden başlaýar? Adamyň beýikligi özüni açmakdan, özüni akyl ýetirmekden, öz dünýäsini açyp bilmekden başlanýar. Mukaddes ruhnama Beýik Saparmurat Türkmenmaşy. Hayt. Hayt canavar. Hayt. Ya yaradan, özüň medet ber. Saparmuratjan, sen nirede oğlum? Baba, men bärde mal ýatagynda. Yer koyunun ne edipdir? Kuzucuğu bolupdyr, depelenmedi ýal ýatakdan çykardım. Ene koyun bilen kuzucuğunu ýeke galdyrdım. Ýatak ýapyp barýan. Vangellaga salamu aleyküm. Begen soňşu wa aleykümselam. Sağlyk gurunluk mudur? Allah'a şükür. Giyişläpsiň welin egilik midir? Wah egilikle bir agtyjagym ağlap goýanyk. Görýän welin üşüdäýipdir söýdýän. Wah şeýlemi. Goňşy bir Saparmuratjan ýaňy goýnumyzyň guzusy bolupdyr diýip buşlaýa welin. Bu weliniň näme goňşy? Bak özüň bilýäňe. Bu wagt malyň köpelenden azalanyny ýagşy bilýärler. Malyň artanlygy eşdilenden bir topar ýal ýaglary derrew gapyňa dökülýärler. Salgydyňy töle diýýärler. Wah o sözleri öwrenşer şewalanyrlar. Hawa bir sürü malyň elinden alyp oň üstesine de bay gulak diýip gözüňi sebirden açanlary ýaňy dälmidi näme goňşy. Bize diňe beterinden saklasyn diýmek gally. Ýöne näme? Zeyren oturmalylar. Dogry aýdýan goňşy. Bolýa men gaýdaýyn. Sag salamat bolun. Film Beýik Saparmurat Türkmenmaşynyň Mukaddes ruhnama kitaplary esasynda döredildi. Dünýä akyl ýetirmek. Men babam bilen Begen Sarawaçynyň gurrungyny eşdenimden beýnimi sarsyryp kalbymy lerdana getiren eýmenç bir waka gözüňe geldi. Usağa aydan sölden hiç ýadymdan çykmaz. Ählaydan laňydan hasyl eder. Kapçakda ýaşap başlan güllerim babam men daşgynrak garnaşlarymyňkydan aýna ketilen gural alyp gelmäge berdi. O guralyň eýesi Ussagady. Ussagaň ogly ozal şäherde ýaşaýady. Emma ýer titremesinde olaryň neweresinden diňe 4 ýaşlyjy oglun diýri galypdy. Ussaga şol ýeke galan çoğlugyny öz hoslar çykypdy. Hoslar çykylan çaga da salgy tölenmeli. Gel Malik. Men ilimle sen närisingen haram ýüzüň görkezek haramzada. Sen meni alacak bolýan ha? Sen meni alacak bolýan, şeýlemi? Diýleň ok bu diýen. Hiç kim bilmede men bilýän sen öýde ýetimek atlaýan. Saklama diýen ýok. Emma beýasma saltyňdan onu bukmaň näme? Utan sakkanyň agyndan utan. Men sen gümüň çekip ýynadaryn. Berle meni
bile alacak kolyamız. Sana başartmaz. Sen häzir tölemezi töleňi tapmadan, men sen deliňe samanlyk diýin. Haram kar köpek diýani. Hükmet alacakmış. Vah bular yarın ara. Gözünü siverden açmalı, yav etmeli. Men sizden sorayan, bu haramın bermer pulunu kim tölemeli? Şehrin gözünü gümün çekip yığınamalı mı? Yığınamalı, şehrin gözünü yığınamalı. Anaydın onu. İndimin yerden men tölemeli mi? Ha? Dayıcan, ben size kömek edeyim. Dayıcan, şu yerde oturayım. Men sizden sorayan, bu haramın bermer pulunu kim tölemeli? Kim tölemeli? Men tölemeli mi? Soğucağın pulunu ınha yığınadık. Adabı doğru mu da? Doğru şu diyen töleňiziň ähli suňuçyn. Ardan doğru bolsa tölenin dip belen. Haydi hadi vay. Sol arkadaşlarla mehrinden bastır. Bolun şaltırak. Ne mağdurluğu durdunuz? Birin yine de barmalı yerden mi var ha? Ne? Gümrükleri mina aman aman. Öyle kim var? Hiç kim yok diyor. Ha? Adam yok diyen niyen. Yok mu molayım Ali? Neyme ben geleceğim bular bilmiyor mi? Ben sana tavsadım öyle olsunlar deyip. Soňol salgyçy bide degelli. Olar babam bilen nämedir bir zatlar hakyna guruluşdurlar-da Selamun aleyküm gurbanylar. alalaşyp bizden Salamu aýrylyp gitdiler. Emma o bela men ýolumda ýene de dikil gadyp bolup duruberdi. Biz her gün athana gelip seysaga bilen atlar sýylardyk. Ol her bir atyň öz boluşlugy hakyna bize täsin gurulumlar bererdi. Tüs atlaň jan köýerdi. Bedawatlar bilen sözleşmän düşünşip bolýardy. Asyl haddil artykmaçlyk edýärdi. Men adamdy görmedik mehr mülakatymy atlarda görýärdim. Hostarsy çağım bedawat meni qanatlandyrýardy. Atlary men diýsen söýýär. Çünkü atlan gözlerini şeyler mehr wady. Hatta bedewatyň başyny sypalap, yürekden ýylgyrsaň, şol ýylgyrşyňa dören mehrligi atyň gözüne görüp bolýardy. Men canly janlaryň içinde atlar hem itler ýaly yürekdüş janlar badyr ödemok. Kurban, näme eglenýäň, ýörde. Häzir barýan, garasyn. Qaraguşum, häzir gezme dersiň bolyn, edil kezde daýarsyň. Seysaga mene qarag, satlanýanlaryň. Qaragış alan bolsaň oňartsyn mehelikjan. Men köpekler, men derrew gelerin. Bor oglum. Bolýa. Qaraguşum, ganatym, dinlematym, doratym. Ýa. Qaraguşum, saňa näme bol, nämeden rukýan? Goýberin meni, goýberin diýen men size. Men nirä gidip barýaňyz, goýberin. Sen näme çöp diýbi? Mäli athanada ýatyp turup gördüm. Şedip sen onu men gözünden gizler etdiňmi? Ayır men öňden, maňa bar berme. Men bar bermälik size bermen. Telefonu niýedir bir ýerlere ýetirmedim. Ödeden 70'leňi oçağa boyun atjak bolýar. Näme diýdin? Ammardan ogurluk eden siz, onu otlanam sizi. Mälik diňesiň eden jenaýatyňyň üstünden tötäleýim artdyr. Şekeliňiz gelmez ama. Sen haramzat. Boş sözüň bilen başyňam kelden aradypsyň. Bilýärmi sen her nädir? Häzir tutuş atkanaňy öýüň bilen bile otlap, günüňi asmana sowraryn. Sen men bilen oýna edesiň gelýär ha? Oýna edesiň gelýärmi? Bolette oýnamy. Haramzada. Ine biýem men oýnum. Ýarýam men oýnum, ýarýamy? Seni ocağına onu hostar çıkanır, bileden 70'den üstüne yapacak koruyan mı? Bir işte seni benim bağırlığı görünüp durağın. Ardası haramzada. Ne ma? Sen mekirdin bilinme ettin ha? Her bir yakılda katkana desen boynun açar. Bana onun kim ardın olsaydı, asa sen ardın dinleyecek tapılmaz.
Asıl senin mi Erdem'i? Getirmeyelim sonu. Geledik. Öyle ayızın buraya geledin mi? Otur şurada. Ekidin baklı taşın karrını. At kananım atlan. Şaltıra atlan. Beýdip dursaga ýetişmek, şaltyrak bol. Bolýar. Käňji galaýma. Düşündim de. Halkınlar yeterli. Yeter. Gerek bolsa ýene aýda getirer. Bolýar. Näetdiň gurraşy bilinmi? Hut şeýle. Oňarypsın. Salam Murat. Salam. Sen görülmýän şat. Dostum ýagdaýlaryň näýdi? Elbetde äl ýaşura. Oğlanlara yığına bilipsiniz. Ýygnalandyr öýde. Ina men size yeni birini getirdim, kabul edin. Arkayn bir adamı alıp bilerim. Şeýle mi? Oğlunun yetmesi ağır. Men häzir serjant akit. Han gel bäri. Düşeňmi? Sen bana düşünen mi olsan gerek? Bu şol arakı gurrun bilenden bin biri de. Dede bayan biliyandır. O size gelip aydandır ha. Karar yan koğlunun nira olsun arkayın uğru dörmeli. Yoksa da bir kapitan neydi de. Men onu yokman görmeli, yor göreli. Öz gölden buna namak. Oral, Fatıl sen midin? Salam. Salam. Ina ben size yeni birini getirdim. Şey deydi Dağı mi? menden başka kimden yanına hayal şimdi gelip gidiyor. Yağdaylar koğu mu kapitan? Ýagşy. Erwet däl. Bu daşynyň göräme falakatly görünýär. Koğunu götür kapitan. Ýeron soňmyň 70 näme? Ay, sen hep sıyınçılığın kalmanır o. Yarım gittin düşüneyim hele. Getirip verdin mi? Sağ olsun lan Allah. Sana plan gerek. Bana olsa ödü işim gerek. Vesselam. Sen sağ olsun beni ararsın. Yöne sonra versin bana. Şu yek girenen lazım bana sonra verirse. Men sonra vermeli, düşünüyor musun? Men. Aha, enen numuneň bolýar. Möhrem mar eken. Tüy sen diýeniňdir. Hiç kimin şüphesi olmaz. Leytenant hanşoňar göz geldir. Barlamak bizim borcumuz. Yeri, näme diýersiň? Yoldaş kapitan. Ähli zat düdü. Düzü bolsa, bar onu barlada şaltyrak men ýanyma gel. Bar. Düşnükli. Ha, menden az biraz para ettin kapitan. Şunu gelmedi yere kurtarsın. Koyduktan şunu görelim görmedin. Ayır elinden. Ayır elini. Ayır. Ýetmem ýyzymdan. Hur! Hur diýende. Haklan! Hur! Kapitan. Ola kaçtı. Alat etme Murat. Oň bilen spuk gitjek yer olmaz. Bar sen öýde işleň bilen bolýar. Öyle. Ha o. Gel vay. Yürü gittik. Boğulun ne diye? Ay be adam. Sagyndan var, sagyndan. Kolaylaşmak. Kolaylaşmak diyen ben size. Kolaylaştığınızı özüme soğuklar. Hakkanyň barmaň ýanyna. Baş hakkına gaýdy bermesin. Barmaň olayna. Gelmeň märik. Özüm keleklen. Kolaylaşmak. Melik. Melik bana seret. Özüň aşak taşlamakçı bolayma. İkimiz bir yerde uzak sakla bilmezler. Bizim hiç geli günahımız yok. Sen bana inanmalısın doğun. Biz hazır öýe gaýdarys. Bizi bir yerde hiç kim sakla bilmez. Bizinki uğruna bolar, inan bana Melik. Kıyınçılık her bir adamın başında vardır. O kıyınçılık biz yenmeli Melik. Erkinlik isteyen doğun. Menden razı ol. Hoş kal. Hoş. Dur! Dur diyeyim ben sana! Aklın aylan Melik!
Yeter diýelme sana. Aýryň menim oglany, aýryň. Efendim! Hele berdin diýen. Bu näme boldy kapitan? Oğlancuğun ödü günäkar. Ol gaçsak bolup synaşda ýokardan aşağı gaýtdy. Hili beyli ýagdaý ýol berdiňiz kapitan. Uğraş ýerden. Bir ýerde biziň günämiz ýok. Ýok bolýan! Bolýar. Lukman çağırın. Derrew Lukman çağırın. Bu yere getirilen çağıların ährisi jenayet işleri bilen bağlanış kıldığı bilecek değil. Yok yok. İdine qaytaramız yok. Biz getirilenlerin hemmesini kabul ediyez. Bağırlap, anığına yeter. Buyruğu biz bilyez. Hosarsız çağılar koyuverip bolmaz ahirin. Bilyen. Buyruğu elimde. Bağışlan. Aysaňyzlar mäliň ýagdaýlaryna äli bolka. Karşı sorap durmada bar garaş özüme aýdar. Hosarsız çağılara iyi çıkmalı. Her bir çağanın ıkbalı bilen içkin tanışıp olary yerlerdäki çağalar öýlerine yollamaly. Bu aydylanlar jenayete baş soşmadyk çağalar barada aýdylýar. Howa hutsolar barada. Düşünýänle. Yerine yetirer, Hökman. Yoldaş tağan. Bir yere gelýän her bir sağa men killem bilen jogap berýär. Bu bolýan işlere men özüm hayran. Ala deder ýarda jok. Oň diýer galan şükür etmeli. Bir näçe wagtdan men dol maglumat bererim. Sag bol. Bolýa, sag bolun. Bağışlan. Men ýoldaşymyň ýagdaýlaryna ähilkä. Sen kim bolsaň? Men mäliň dosty. Ha, gator bolmaz iş bolupdyr. Menem şu mesele bilen gyzyklanyp geldim. Hany gel şu ýerde oturaly. Aýdyşlaryna görä ol gaty belentden ýyklan warly, şeýlemi? Owa. Ol gaty belentden ýykyldy. Ýeň dostuň söýlegi bitin eken oğlum. Onu keselhana alyp bitdiler. Gorkul zat ýok. Eginne ziýan ýetipdir. Onha ýene de bir näçe günden ol tagalar gider. Oğlunyň bu ýagdaýa düşmeginiň sebäbini henüz anyklap bilemok. Ýöne anygyna ýeter. Hökman ýeter. Sen hiç sada alat etme. Ýöne sen dostuňa sarga azal bilen oýun edilýän däldir. Men düşünýän, durmuş öz leşiňe al bolup baranok. Ýöne bu çykalga däl ahirem. Men oň öz janyna kasdeden hiç wagt bağışlaman. Sen şu atlara düşünýändiňe bir gowda. Bir ýerde alada galar ýaldat ýok. Hosarsy sağlary çıkmalydyň buyruk. Ýaňy herekete girenok. Ýöne bu buyrugň ähmiýetini ýönkünden hasam güýçlendirmek maksady bilen şu ýeşe döwletiň beýleki käbir edaralaryna borçly edildi. Onsoň her kim öz bilenine görä hereket edýär. Şonuň üçin bir ýerde şular ýaly düşnükli wakalar ýüze çykyp başlaýar. Yoldaş Fermanov. Gerekli kağıtlar doldurun. Düşnüksiz mesele ýüze çyksa, kedelhanadan habar tutup bilersiňiz. Men şo ýerde bolarym. Bolýa. Hat peten düzeden bolsaňyz gowlat. Ýöne meni has wazyrak mesele biňzerge diýär. Tötänliğin döreýän her bir täwlüň netijesini biz hökman anyklamakdyr. Sen maňa Erkinlik isleýän dogul. Menden razy bol. Dur diýýärmen sana. Aklyň aýlanmaly. Masgaralyk be. Uly bir ýabraýlyk. Aýdara sözüm ýok. Kim olsaga? Anygyny ýetdiňizmi? Ol hosarsız yetim ýoldaş polkovnik. Hosarsız. Yetim diýsene. Ýeriň etmişi näme? Ol ogry ýoldaş polkovnik. Bolup bilmem. Çağıcık ogry. Kimir dağını oğurlaptı? Näme alypdyr? Ýoldaş polkovnik, onuň günäsiniň tutnamasy hat üstüne tasdiklanan, anamly adamlar tarapyndan getirilen, çağan saklamagy bizde dol esas bar. O çağan ýerde tanıyan var bamy?
Bir oğlancık tanaya yollaş balkonik. Kim ol? Yani yanımızda duran. Barın tapın onu. O şu yerde. Komşu otağda. Burtot yerden getirin yolos polkovnik. Barın getirin. Bolya. Ondan näme? Size buyruk şeyle, kulak asın. Hatabalynan çağalaryň diňe jenaýat işine başgaşanlaryny çağalar düzediş edaralaryny urutmaga ruhsat berýän. Bu meselede biziň ýalňyşmaga hakymyz ýokdur. Getirilen çağalary täzeden hatabalmaňyzy men sizden talap edýän. Ýerine ýetirin. Otur. Hani yalanlan orayım. Şöyle. Yeri bir neyem oldu? Neyem için sıra sendi? Bolun saltıra uğruna çıkın. Hene oğul çöp var yollaş balkonik. Ay yok, bunun bilene hatokap olmaz. Var bir hiç tatlı yok. Bolun saltıra yaklaşık getirin. Baryan yollaş balkonik. Yeri bir neyem oldu kapitan? Toğun seyimidilip dur yollaş balkonik. Daşarda güýçli ýagyn ýagýa. Gidip bilirsiniz. Yollaş balkonik. Oğlancığı getirdiler. Hanol? Ine şu yerde. Nerede? Ha, han gel. Bu yerde sen görmeye değecek adam yok. Gel. Siz boş kapitan. Kulak asayam. Gör sen dostuma ne hili vefalı ekeni. Sağ olun. Men sana düşünýän. Dostluk ehil zatdan beyik bolmalylar. Bizim sevişde yollaşmamy ýitirdik, emma şonda da öňe giderdik. Durmuş dowam edýär. Hiç wagt aljyramalyal. Sen geç otur. Otur hani. Sen bana Valoja daýy diýsen hem bolýar. Sana kim diýerler? Niýazow Taparmurat. Taparmurat? Hakana kim diýerler? Atamurat. Atamurat? Yaxşı. Siz barada kapitanyň aýdýan zatlar üçinmi? Yok. Yalan. Yalan niýsene. Menem şeýlem kedip çakattım. Men doganym Mälik hiç kaçan erwedi işlere başgaşan näler. Bu ýerde salgytjyň öz bähwidi bolmaly. Ol aýdylýan zatlardan daşdydyr. Mäliň bu ýerde günäsi ýok. Taparmurat. Sen hoşarlanmamy? Men ejem yer titränne doganlam bilen wepat boldy. Men gaty gynanýan. Hawa. Bu ören aýlanç. Kakaň nirede? Kakam urşda wepat boldy. Orşda ýagyldy diýsene. Sen onu hoşarsyz ýalňyzda. Yok. Men Qıpçakda babam var. Haýsy ýerde diýdiň? Qıpçak obasyna. Qıpçak obasy. Hani durla. Sen Kakaň Atamurat Niýazowmy? Özüňizem Qıpçakda ýaşaýanyzmy? Dogrudanam Qıpçakdamy? Men sen Kakaňy tanýan haky. Onun bilen urşun ilkinji günlerinde duşupdyk. Harby keselhanada. Bilýärmi? Men oň bilen nähili dostlaşypdym. Men Kakam tanýanyzmy? Sen Atamurat Niýazowyň ogly. Bilýärmi oglum? Men sen Kakaňy tanýan.
Men nämşin bir adamın tanımadım kam diýsene, muňa seretseňizler hut atamradyň ogly men gaşymda dura. Hey, enelip boljaklar mıdır be? Ýok, seredin, siz seredin ahirin. Atamradyň ogly men öňümde dur. Muňa seredin, bu hut atamradyň ogly. Ýüzü gözi tüt atamrada. Men nähili bagtdy. Gör men kime sataşdym. Bu hut